Yoksa şu mahal iyilunumuzun içinde ente kıyınçılık bolsa, ente kıyınçılık näme? Men näçe wagt doğan kabul bolmady dip ne kadar nefer namazyny öpberdi? Men ewladymda aýtýan jirem bolmady dip ne kadar nefer dininden sowitdy? Men näçe ýyl istihdamymy doga etdim kabul bolmady. Ay näme weleş dip buga din musulmançylygyny öpberdi. Meger dünýeden çylim Allaha ibadet edilýärmi? Öpber kitmeli dünýeden çylim adam namaz okuýarmy? Öpber kitmeli dünyamda hoş bolayın deyip Allah'a ibadet etýärmi adam? Men şu dünyada oňaýyn, näçe ýyl Kur'an ders berip ben, men näçe ýyl hatym okuyup ben, näçe ýyl namaz okuyup ben, Hudaý men dogalym kabul etmeli bolar diýip hoş bolup gezip be, emma birdenni dünýesinde kynçylyk gelýär, yo men ibadetim Hudaý men innemýär, Hudaý men dogam kabul etmeýär diýip ya ewladynda bir müşkil barmyşdyk, ya işinde, ya algy berisi önmendir. Ya mamlasy önmendir. Bijuni namaz okuýar, 3 rekatyn kamil berýär, garyp gasar özdiýär. Hudaý onu da men işim oňdurana diýip, meger din öpbermeli zatmy? Meger Hudaýa ibadet edilýär, mamlam oňsun diýip ibadet edilýärmi? Ey cemaatlar, ey musulmanlar, Allah'ın kelamına edip bereyin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Allah diye uzak aya okuyacağım vakit geçip var ya. Ey cemaatleri salmalı yüreğimde Hudaýa diye وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللّٰهَ عَلَى حَرْفٍ. Bir adamlar vardır ibadet etýänlerle şert bilen. Şert bilen. فَاِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اِطْمَأَنَّ بِهِ. İbadet edeni iş olsa, hemen ibadet ettim, Hudaý bana kan dünyamı berdi da diyenler. وَاِنْ أَصَابَتُ فِتْنَةٌ اِنْقَلَبَ عَلَى وَجْهِ. Dünyasında kıyınçılık gelse, ay Hudaý men dogalym ibadetini kabul etmeýär diýip dinini öpberýänler. Hasira dünya vel ahire. Şol adamlar dünyasını da zerer çeker, ahiretini de zerer çeker diye Hudaý Teala. Meger Allah'a şert bilin, dünyanın cemalynyň çyryp ibadet edilýärmi? Emme bir sahabany gözlem, dinanaň häzirçik öýlerine gitsinipdir da, göz üstüne diýipdir. Bu näme boldy, näme masgaraçylyk boldy, näçe ýyl men Rasulullah hytmat etdim, näçe ýyl dine hytmat etdim, birji däne günah edemizde, bir şeýle boldy da inni diýena. Son bilýär Rasulullah'ın hemme büyürükleri şibinlen öz dünyasına da ahiretine hayırdığı. Son bilýär Allah şuna verir bermeýär, Rasulullah şuna verir bermeýär. İmanı var. Son bu adamla Hudaýa ibadet etmeýänmişdikler dünýeden çyryp. Belki Hudaý razy bolsun we cennetden çyryp. Belki ibadet etýänmişdikler cehennemden daş bolayly we Hudaýyň razyçylygyna düşeýli. Ey cemaat, şu zamanı gerek görürün haş. Men näçe ýyl namaz okuýan, näçe ýyl näme diýen, entek iş oňmasa hemme men sert boldum, hatta namazymdan niýe edilýär, edimellärler. Bu wurrun hanawatlara girmeli wurrun ha.